Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nowatdaky mejlisinde edaranyň Ýaşullar Geňeşiniň bir agzasy çykyş edip, ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň talip we dinleýiji haklarynyň möçörünün ýokarlandyrylmagyny besetmegi teklip etdi. Kahraman arkadaşlarımız halkımızın yaşayış durmuş derecesini yukarı götürüldüğünü göz önüne tutup zähmet haklarının, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarının, talip ve dinleyici haklarının ýokarlandyrylmagy besetmegi teklip edýäris. Kahraman arkadaşlarımız şu teklifi goldamaňyzy sizden tüz yürekden haýyş edýäris. Kahraman arkadaşlarımız 19 sentýabrda Aşgabatyň maslahat köşkünde hormatly il ýaşulysy diýen adyň eýesi Ýazmyrat Atamradow bu teklifi etmeginiň sebäbini halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary derejä ýetendigi bilen düşündirdi. Bugün her bir maşgalanyň edi uzadan ýerine ýetýän. Agzybir halkymyz farahat, asuda, bolu diýen bagtär durmuşda ýaşaýar. Dip Atamradow adamlar üçin döredilýän şeýle ýeňillikleriň dünýäniň hiç bir ýurdunda ýokdugyny hem öňe sürdi. Türkmenistanda 2008-nji ýyldan bäri her ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň talip we dinleýiji haklarynyň möçöri 10 götürüm ýokarlandyrylýar. Ýöne adatça bu baradaky karar yglan edilenden sanlyca gün soň ýurtda azyk önümleriniň we beýleki hyzmatlaryň bahalary azyndan 30-40 götürüm gymmatlaýar. Ýaşuly öz çykyşynda taşytlanıljak serişdeleriň ýurdu mundan beýlekde östürmäge, beýleki wajyp uğurlary gönükdirilmeginiň hasda talaba laýyk boljakdygyny nygtap, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowdan bu teklifi goldamagy tüýs ýürekden haýyş etdi. Türkmen häkimetleri we döwlet mediýasy bu teklifin kabul edilendi ýa-da edilmändige barada häzirlikçe anyk bir zat aýtmaýarlar. Ýöne bu teklif ýurtda aýlyklaryň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan 10 götürüm ýokarlandyryljakdygy baradaky kararyň bu ýyl soňky 20 ýyla golaý wagtyň dowamında tas ilkinji gezek öňünden yglan edilmeýän mahalyna gabat geldi. Bellesek adatça 10 götürüm ýokarlandyrma baradaky karar her ýylyň iýul aýynda geçirilýän hökümet maslahatynda yglan edilýär. Ýöne şu ýyl häkimetler Tomus aýynda geçirilen hökümet mejlisleriniň hiç birinde bu meseleni gozgap, şeýle kararyň kabul edilendigini mälim etmediler. Şol bir wagtda mundan sanlyja gün ozal Türkmen hökümetine tarapdar neşir 2030-njy ýyla çenli ýurtda aýlyk haklarynyň durnukly ösüşiniň dowam ettiriljekdigi barada maglumat çap etdi. Onun esasy maksady bolsa, zähmet öndürjiligine laýyk infrastrukturany döretmekden ibaratdyr. Ilatymyzyň isleglere bolan satyn alyş ukybyny artdyrmak maksady bilen iň pes aýlyk muktary ýokarlandyrlar we sosial gorug derejesi güýçlendirler. Şeýle-de täze höwüslendirji tölewler, goşmaça baýraklar giyirdiler. Dilip Türkmen portal neşiriniň maglumatynda bellendi. Şeýle-de maglumatda bularyň iş şäherleriň maddi gyzyklanmasyny, iş hilini we öndürjiligini ýokarlandyrjakdygy aýdylyp, Türkmenistanda iş bilen üçünçülük meselelerine döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýändigi hem nygtaldy. Bellesek her ýylyň başynda raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň möçörini ýokarlandyrmak düzgüni dünýäniň ösen we ösüp barýan ýurtlarynyň köpüsinde bolup, bu muktar adatça inflasiýanyň derejesine görä kesitlenýär. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri indi 10 ýyllyklaryň dowamında ýurtda inflasiýanyň derejesi we adam başyna ýaşamak üçin zerur çykdajylaryň muktary barada resmi sanlary çap etmeýär. Ýurtda aljylaryň sebedi diýen ykdysady düşünje ýöredilmeýär. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gürleşen Türkmenistanlylaryň köpüsi täze teklip kabul edilse, onda ozalam zordan gün görýän adamlaryň durmuşynyň hasta agyrlaşjakdygyny aýdýar. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri agyr ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Ilat giň ýaýran işsizlik, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen ýygyderli ýüzbeýiz bolýar. Müňlerçe Türkmenistanly eklenç gözleginde daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gitmäge mejbur bolýar.
Türkmen medyası tarapyndan halk häkimetiniň iň ýokary wekilçilikli edarasy adlandyrylýan halk maslahatynyň häzirki görnüşi 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda dörüdildi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk taryhynda halk maslahatlary ozal birnäçe gezek ýatyrylyp, täze görnüşde gaýtadan dikildildi. Ozal dörüdilen halk maslahatlarynyň mejlislerinde ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowy ömürlük prezident yglan etmek, Türkmenistanda ilatyň muht elektrik energiýasy, gaz we suw bilen üpçün edilmegini ýatyrmak, 2002-nji ýylyň noýabr aýynda Niýazowyň janyna kast etmek synançygy diýilýän wakada aýyplanýanlara günä bildirmek ýaly başlangyçlar bilen çykyş edildi. Adatça bu başlangyçlar ýaşullar tarapyndan teklip edilip, soňra ýurt ýolbaşçylary tarapyndan kabul edildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 19 sentýabrda geçirilen halk maslahatyna çykyş edip, garaşsyzlyk ýyllaryny Türkmen ykdysadyýatynyň ähli boýunça düýpli özgertmeleriň amaly aşyrlandygyny aýtdy. Şeýle-de döwlet dostuny garaşsyz döwleti ösdürmek üçin öňde duran wezipeleriň kesgitlenjekdigini bellädi. Emma ýaşaýjylar we ýerleşiňçi bu maslahatyň halk bilen häkimiýetiň arasyndaky üzüňeligi öňkü ýyllardaky garanyna hem has açyk görkezdenligini, maslahatyň halk gadawynyň ýokarlanmagyna güýçli itergi berenligini öňe sürýärler. Anonimlik şertinde pikirini aýdan siýasyçy Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu ýyl geçirilen halk maslahatyna 2024-nji ýyldaky tendensiýalaryň, ýadawlygyň we nägilelikleriň has hem açyk görnenligini bellädi. Halk maslahatynyň 2024-nji ýylda geçirilen ýygnançygynda adamlaryň ýüzünde agyr ýadawlyk görnen bolsa, bu ýyl olaryň ýüzünde gahar gazabyň peýda bolup başlandygyny görmek bolýar. Diýip synç aýtdy. Şeýle-de ol bu ýyl arkadagly Serdara şöhrat diýip gyýgyranlaryň sesiniň geçen ýyl gyýgyranlaryň sesine garaganda hem has hyjusuz eşdilenligini, rejimiň halk tarapyndan doly gollanylýanlygyny görkezmek üçin çagyrlanan adamlaryň öz rollaryny barha gowşak oýnaýanlygyny bellädi. Pensiýalary we zähmet haklaryny, beýlik kömek pullaryny her ýyl 10% köpeltmek praktikasyny ýatyrmak baradaky teklip aýdylanda, telewizion kameralar zalda oturan adamlaryň ýüzüne tutuldy. Bu pursat olaryň ýüzünde hiç hili saatlyň we bagtyarlyň ýokdugyny, tersine gahar gazabyň we biýalaşlygyň bardygyny görkezdi. Bu teklibe çapak çalmaly pursatynda zalda oturan adamlaryň aglabasy çapak çalmady. Çapak çalýanlaryň hem görnütin güwünsizligi göründi. Dip siýasyçy hatda bu teklibi aýdan ýaşulynyň hem öz içki ahwalatyny gizläp bilmänligini öňe sürdi. Synçynyň sözlerine görä, bu teklibi eden ýaşulynyň çykyşynyň uly säginmeler, sakawlama bilen utgaşmagy onuň bu tawşyrygy kynlyk bilen ýerine ýetirenligini işaret etdi. Mundan başga aýry-aýrylykda gürleşen ýaşaýjylar, ösüşler we beýik geňişler baradaky çykyşlaryň zarly oturan adamlaryň ýüzünde gizläp bolmazak närazy, gaharly garaýşlary döredenligini bellediler. Siýasyçynyň pikirçe bular gallan ýuka asaratlar. Ýöne olar ýurtdaky siýasy landşaftyň öňüne alyp bolmazak derejede üýtgeýänligini görkezýär. Şeýle-de synçy münbere çykyp geplen çäreçileriň tas ählisiniň olýa beýleki derejede döwletlilik adalgasyny ulananyna üns çekdi. Onuň pikirçe häkimetler bu çykyşlaryň üstü bilen ýurtda döwlete mahsus bolan düzgün tertibiň tas galmanlygy barada barýan ýeti diskussiýalara jogap berjek bolýany meňzeýär. Çykyşlaryň tas ählisinde döwletlilik adalgasy dile getirilip, öňkü ýyllardan tapawutlykda bagtyarlyk ýa bol elinlik adalgalary göz örtüle az ulanyldy. Munun sebäbi meniň pikirimçe ýylar arasynda soňky aýlarda hut şu döwletlilik baradaky diskussiýalaryň barha köpelip ugrandygy bilen bagly bolup biler. Sebäbi dogrudanam soňky wagtlarda ýylar arasynda eger bizde döwlet bar bolsa, näme üçin meseleleriň bardygy boyun alnanok, hiç ýyly çözüt ýok, döwletiň ady barda özü ýok diýen ýaly gurumlar has köpelip başlady. Synçynyň bellemegine görä adamlar balwallygynyň bilen
Ağız süýjänok. Türkmen rejimi näçe ösüş, döwletlilik, bagtyarlyk diýse-de Türkmen jemgyýetçiligi bu sözleriň diňe dille we kagazda galýanlygyny görüp bilip kötenip ýaşaýar diýerler. Adatlygyň söhbetdeşleri halk maslahatyna etraplaryň dikeldilmegi, aýlyklary, pensiýalar we beýlek kömek pullaryny köpeltmegi ýatyrmak barada edilen teklip barada gurrun edip Türkmen rejiminin hakykatda iş ýüzünde öz dolandyryş we ykdysady siýasatynyň netijesizligini boyun alanlygyny aýdýarlar. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň öz inisiativasy bilen ýatyrylan ençimi etrap bugün biýalaç täzeden dikeldildi. Dogry, rejim bu işleriň halkyň islegi, haýyşnamalary esasynda edilýändigini aýdyp biler. Emma iş ýüzünde hakykatyna seredilende etraplaryň gaýtadan dikeldilmegi ozal olary ýatyrmak barada çykarlan kararyň hiç ýyly ykdysady we sosial manysynyň bolmandygyny, ýagny hiç bir oňy netije bermendiginin açık bolmasa-da gıytaklaýyn boyun alınandygyny tasdiklaýar. Dip adatlyň söhbetde şaýtdy. Anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy hökümetiň ilat bilen maslahatlaşman, halka salman. Bir şahsyň karary bilen yglan edýän özgörtmelerini, şol sanyny dolandyryş, çek bölünüşigi reformalarynyň netijesizligini, diňe ziýanlydygyny inni köp adamyň bilýänligini öňe sürdi. Umuman bizdäki döwlet dolandyrşy netijesiz. Bu ýagdaý il içinde ýiti tanqidi we näýilelige ýugurulan pikirleri döredýär. Şeýle pikirler aýlyklary, pensiýalary we beýleki kömek pullaryny ýatyrmak baradaky teklibiň fonunda hem ýüze çykýar. Adamlar gün saýyn ýokurlanyp barýan bahalaryň gymmatçylygynyň arkasynda häkimetleriň we döwlet ýolbaşçylarynyň netijesiz ykdysady siýasatynyň ýatandygy barada gurrun edýärler. Dip söhbetdeşimiz dürlü pikir alışmalarda öz işini basarmayan döwlet ýolbaşçylarynyň wezipesinden gitmeliligi hakyndaky pikirleriň barhaken orta atylýanlygyny belledi. Söhbetdeşlerimiziň käbiri bu gurrunlardan halk içindäki garşylyk, protest meýilleriniň artýanlygyny hem görse bolýanlygyny öňe sürdi. Ahal, Mara welaýatlaryndäki adamlaryň häzir tas 90 göterimi halk maslahatynda aýlyklary we beýleki tölegleri 10 göterim köpeltmek praktikasyna garşy edilen teklip barada gurrun edýär diýip çeşmeler aýdýar. Ýygnakda bu teklibi öňe sürenleri we goldanlary, prezident serdary we onuň kakasy Gurbanoğlu Berdimuhammedowy ýazgaryp, gaty sözleri aýdýan adam gaty kän. Häzir adamlar köpçülük ýerlerinde, hatda awtobuslarda hem açaçan gargynçly sözleri aýdýarlar. Dip mardak çeşme häzirki ýagdaýlaryň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň pensiýalary ýatyryp halk gargynçyny alan günlerini ýatladýanlygyny belledi. Ahallaky çeşme adamlaryň bu atalogul hem Niýazowdan gowy boljagy meňzemeýär. Bular öz halky bilen bir sapar artistlik etmän açık gurlaşıp görmetdip gurrun edýänliklaryny aýtdy. Halk maslahatynyň halk içinde döreden nägileligi we bu nägileligiň öňkü ýyllardaky garanyny has açyk ýüze çykarlyşy sosial ulgamlarda aýdylýan, paýlaşylýan pikirlerden, reaksiýalardan hem görünýär. Adatça beýle pikirler odarlar daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylar tarapyndan ýa-da rakama bukulup aýdylan bolsa, synçylaryny ýurt içinde öz adyny gizlemän, açyk pikirini aýdýan adamlaryň hem köpelýänligini, muňa 19 sentýardaky maslahatyň gowy itergi berenligini belleýärler. Türkmenistan kanunyna kepillendirilen söz, metduada datlyklaryny, başgaça pikirleriň, şol sanyny dürli siýasy garaýyşlaryň açık aýdylmagyna ýol bermeýär we azatlyk, howpsuzlyk aradalar sebäpli pikirini aýdýan adamlaryň atlaryny, ýaşaýan ýerlerini aýtmakdan saklanýar. Şu aralykda Türkmenistan dünýäniň ýyllyk demokratiýa reytinginde iň aşagdaky derejeleriň birine ýeledi.
Rusiya 10 sentyabrda howa araçaklarını bozup Polşanyň howa giňişligine pilotsuz uçorunu girdenden 2 gün soň NATO öz jogabyny ma'lum etdi. Günnogor gözegçi operasiýasy. Bu misiýa 12 sentyabrda destine öz işine başlady we şondan bir hepde soň Estoniýanyň howa giňişligine giren Rus uçorlar tarapyndan synyk edildi. NATO gündogor gözegçi operasiýasynyň öz gündogor kenaryndaky goranyş ýagdaýyny, birikmesini we çeýeligini güýçlendirmekden ibaratdygyna ýary. Esasy üns Rusiýanyň pilotsuz uçorlaryna we geografiki taýdan Polşa gönükdirilendigine garamazdan bu operasiýa köp uğurlu bolup, oňa gury ýer, deňiz we howa güýçleri gatnaşýar we ol Demirgazyk deňzinden Gara deňze çenli aralykdaky boşluklary ýapmagy niýetlenendir. Muňa garamazdan birleşik munyň diňe NATO'nun çäginde boljakdygyny, Ukrainanyň gün wataryna girip howa giňişligini goramak meýilnamasynyň ýokdugyny aýdyň ma'lum etdi. Kiýew şeýle çäre bolan halatynda onu makullasa-da we Rus pilotsuz uçorlarynyň has ir nişana alynmalydygy dogrusunda argumentler bar bolsa-da, NATO ýaranlarynyň köpüsi munyň özlerini Kreml bilen gönük konflikte ýakynlaşmagyna eltip biljekdiginden aladalanýar. Indi esasy maksat toplumlaryň ulgama tarap ilerlemekden ibaratdyr. Mundan öň NATO ýaranlary dürli ýerlerde howa polisiýa çärelerini geçirýärdiler we NATO hem awanyan howpyň derejesine göre her bir waka aýry-aýrylykda goşmaça goldaw berýärdi. Häzirki pikir raketalar ýa-da antidron tehnologiýasy bolsun ýa-da bolmasyn tapawdy ýok. Tutuş gündogor kenarda biri bilen baglanşykly has köp resurs yerleşdirmekden ibaratdyr. Bu Moskwanyň Baltika deňzinde amala aşyrýandygy aýdylýan birnäçe suwasty sabotaj çärelerini jogap hökmünde şu ýylyň başlarynda başladylan Baltic Sentry ýagny Baltika gorowçusy atly şuňa meňdeş operasiýadan ilham aldy. Adynyň efirde tutulmazlygy şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren NATO resmiýleri operasiýany üstünlükli hasaplayandyklaryny belläp, Sewitde kabillere ýa-da beýleki infrastruktura zeper ýetirmäge gönükdirilen haýsydyr bir çäräniň häzirlikçe bolmandygyny nygtadylar. 8 ýurt eýem gündogor gözegçi operasiýasyna goşuldy we käbir harby emläklerini NATO'nun iň ýokary ýaranlyk serkerdesi Aleksius Grinkeviçiň ygtyýaryna berdi. Birleşik agza başlady ençeme ýurdun moğa goşulmagyna garaşylýar. Fransa ilkinji bolup öňe saýlandy we Polşada yerleşdirilmek üçin 3 tane Rafael söwüş uçoruny şeýle hem Airbus A400M harby transport uçoruny berdi. Britaniýa özüniň Typhoon söwüş uçorlarynyň birnäçesini Polşanyň asmanyndaky goranyş missiýalaryna iýerer. Germaniýa özüniň Eurofighter söwüş uçorunyň 4-üsini gündogor goňşusyna ýakynlaşdyrdy we olary islendik pursatda missiýa uçuşlaryny amala aşyrmaga taýýar görnüşe getirildi.